Bizim bugünkü täze temamız 2008-nji ýylda Çempionlar Ligasynda Fenerbahçe'nin Chelsea'ye garşy oynan oyununyň taktiki analizi. Gelin indi bolsa iki toparyň düzüm bilen tanış bolalım. Fenerbahçe'nin derwedewany Volkan Demirel, çepgirede Gökçek we Ederson, merkezi gowraçylar Edu Lugano we Sagrada Önder Turaji. Uğur Boral, Aurelio Maldonado yarım gowraçylar, hüjümde Alex David we Matteo Kjærsman. Fenerbahçe'nin tälimçisi Artur Zico. Chelsea'nin düzüne seraksek, Chelsea bugün 4-1-4-1 sisteması bilen çıktı. Gowraçylar çepgirede Ashley Cole, merkezi gowragda Carvalho Terry, sagrada Michael Essien. Ortada Makelele, yarım gowraçylar Maluda, Lampard, Ballack, Jokol. Hüjümde Didier Drogba. Fenerbahçe'ni alsak, Fenerbahçe soňky 2 ýylda Ýewropa kuboklarynda esasen hem İstanbul'da 11 oyun bäri ýeňilmädi. Chelsea Çempionlar Ligasynda 21 maç bäri ýeňilen okdy. Chelsea elbette dünýä döwü, marka bir topar. Oyunçulary belki de bir topardan gymmatdyr. Emma bu futbol we futbol bu ýürek bilen, bu bir huju bilen oýnalýan oyun diýýärdi Zico. Ve oyunun başından soňuna çenli ýeňmäni arzu edýän Fenerbahçe'ye garşy oynamak İstanbul'da ansat däldi. Beyler bu noktaya geldiysek ciddiyetimiizden dolayı, çalıştığımızdan dolayı geldik. Bu noktaya geldiğimizde en büyük rakiplerimizden bir tanesine burada boyun eğmeyeceğiz. Biz şampiyonsak şampiyon gibi çıkacağız, şampiyon gibi oynayacağız. Birbirimize yardım edeceğiz, arkadaşlığımızı göstereceğiz, tolerans sağlayacağız birbirimize. Gereken her şeyi yapacağız. Futbolunuzu oynarsanız, kendiniz gibi olursanız bu maçı alırsınız beyler. Belki kalıcı olan şampiyonluklar, kalıcı olan kupalar. Ama şu maçlar şampiyonluğumuza gölge düşecek bir oyun sergilememeliyiz. Şampiyon gibi oynamalıyız, kazanmalıyız, altımızı kaybolmalıyız. Bir tarafta 21 maç bäri ýeňilmeýän we gruppawy oýunlarda bary ýok 2 gol geçiren Chelsea bardy. Beýleki tarapda turnirin iň köp asist ve gol salan oyuncuları bolan Fenerbahçe'ye vardı. Alex Çempionlar Ligasynda 6 asist bilen oynayardı ve David'in bu turnirde 5 golü vardı. Şo döwürler Chelsea düzüm çyndan hem güýçlüdi. Jokol, John Terry, Michael Ballack, Lampard ve Didier Drogba ýaly oyunu her sekund üýtgedip biljek oyunçular bardy. Fenerbahçe 4-2-3-1 düzülüş bilen oynady. Emma bu düzülüş oyunun dowamında şeýle bir üýtgeýärdi ve bu üýtgeýiş Chelsea'ni kyn ýagdaýa goýýardy. Bu üýtgemede oyunun birinji taýmynda esasy rol Uğur Boral oýnaýardy. Ol merkezi ýarym gowraçy ýa-ni sentral polazaşlik ýaly görünse de çepgirada hüjüme çykýardy we şol çepgiradan daşyndyk ýa-ni çepgira gowraçy ýaly hem oýnaýardy. Chelsea bu oyunda taktisini tutulýardy. Çünki olaryň 4-1-4 sistemasynda bir DMF ýagny bir gowraga ýakyn ýarym gowraçy olanýardylar. Bu ýerde düzümüňde bir DMF ýagny bir gowraga ýakyn merkezi ýarym gowraçyň ejiz we kiçi bolsa we oňa kömek berjek oyunçularyň hem Lampard we Ballack ýaly gowraga oynamany halamaýan ýa-da Maluda we Jokol ýaly fiziski ejiz bolsa ählimizin bilişimiz ýaly gowra oyunçularyna agyr we ýük düşýär. Ve şol sebäpden Chelsea bu oyunda 2 gol ýer. Hüjüm oyunu oynayan Chelsea oyunçulary öz ýarym gowragına kömek etmekden hüjüme çykmaýardylar. Muny Chelsea'niň ýalňyşlyk bilen atan golunda hem görüp bilersiňiz. Görýän bolsaňyz Fener'in derwezesinin önünde bari ýogy 3 oyuncu vardy.
Fener bolsa özüniň 4-2-3-1 taktikasy bilen Poliýanyň 1-nji, 2-nji, 3-nji böleginde köpenmeli başarypdy. Ve karşıdaşını baskı bilen yarım polyoda durdurmagy ve topu olardan almagy, alandan sonra bolsa gysga ve düzgün paslar bilen karşıdaşı ýadatma ve Chelsea ýaly güýçli goroçdy bolan topary sabır bilen gyralara ýa-da divar pas ýagny stenka bilen Chelsea gorony geçmäne çalışdylar. Ve bu taktikanın esası maksady topa eýe çykmak ve topu ýa-da oýnamadykdy. İki toparın hem düzümüne seresek eksik oyuncuları vardı. Chelsea'da Kalu ve Shevchenko Çekiyalı oyuncuların yokluğu bildirýärdi. Fenerbahçe seresek Roberto Carlos, Gökhan Gönül ve Deniz yoktu. Esas hem bu oyunda biz Gökhan Gönül'ün yokluğunu açaçan duyduk çünkü buna biz oyunun 23. minutunda şahit olduk. Ünsveren olsanız Öndür'ün arkasından 4 metre aralıktan Drogba gelip topu süsen vakti Öndür'ün ayakları yerde ve bu bize oyuncunun nehil formada değerligini görkezýärdi. Indi bolsa geleliň Uğur Boral we Wederson'un işbirligine. Uğur Boral Sevilla bilen oynan oyunda bolşýaly bu oyunda hem uly işler bitiripdi. Oyunun 31-nji minutunda Wederson bilen Uğur Boralyň yer ütketmegi Chelsea goroçlaryny bulaşdyrypdy. Ve Berlin pasta Wederson'un topu yetmegine gaty az galypdy. Oyunun birinci yarımı iki toparın hem istediği ýal giden okdy. Emma Chelsea öňdedi. Olar muni Alex de Souza'nın makalele bilen markajy, ýagny Alex de Souza'ny topsuz goýup başarýadylar. Olar ilki bilen Alex'i topdan kesip, soň Baldak ve Lampard'ı öňe uğratýardylar. Fenerbahçe'nin beyni Alex topu almak için ida çekilmeli bolýardy. Emma oyunun ikinci yarımında Fenerliler oyununu ütküdüpdi ve Uğur Boralyň yerine oyuna Kazım Richardsson girmek bilen David Chepkira geçipdi. Mehmet Aurelio bolsa goro deldi has köp hüjüme yardım etmene başlapdy. Ve bu ýagdaý Alex'in üstündäki ýükü ýeňletdi. Ve Alex has köp top bilen oynap uzakdan urgular edip ve paslar verip başladı. Oyuna giren Kazım haçanda toplu wagtlary gizlin hüjümçi diýilýän pozisyonda orta girýärdi. Ve gol hem oyunun 64-nji minutunda şol taktikadan gelipdi. Golda önsveren olsanız David Carvalho'ny özü bilen öňe çekipdi. Çünkü oyunun başından beri Chelsea David ve Alex'i ida çekilip top almana mecbur edýärdi. Olara yapyşyk oýnaýardy ve bu ataka birinji taýmdan taýinlanan bir taktik hereketdi. Golun soňy ýyzylmeýän Fener hüjümleri ählimizin bilişimiz ýaly türkleriň nähili söwüşçen häsiýetiniň esasan hem İstanbul'da yüze çykýanlygyny köp gördük. Hawa, türkmenlerimizde bir söz var. Agzy süýtde bişen suw üfläp içer. İkinji golda hem Chelsea goroçlary David topu ida çekip almany çıkan wagty goramanlyklary sebäpli ýipdiler. Ve o goly atmak David ýaly plajny futbolda yetişdirilen oyunçu üçin duran yerinden urmak aňsat. Belki de Chelsea muny bilen okdy. Şonuň üçin futbolda diňe düzülüş däl, garşyňdaky oyunçunyň häsiýetini hem öwrenmek gerekligini bize ýatlatýardy. Gelin ne olsa Fenerbahçe'nin 5 dakika 2019 5 dakika taktikasında neyin oynamanı size görkezeyim. Birinci bilen bellek geçemeýänler Fenerbahçe 2018 ýyldaki kadrosu ýa-ni taktikasy düzüş ýok bu ýerde. Şoň üçin 2019-daky bizim ýölenmeýän taktikasy görkezmäni finansiýan. Külen Aytjaklardan Fenerbahçe birinci ve ikinci taýmlarda düýüp götür başga taktikada çykdy ve jonçumezde ki taktikan iki awal görülecek. Bu formation bolýar. Ýa-da bir switch present tactics ýaly iki taktik ulanmak üçin, iki ýa-da üç taktik ulanmak üçin
açıp bolan oyunum bir fişka çıgı bunam isteseniz savqi videolarımızda gördüler. İlk birinci time qiynalar. Birinci time men görüşümde 4-2-3-1 yani şular yal sisteminde çıktı. Fenerbahçe 2 tane Gora yakın merkez Gora oynadılar. Onun bir berde Şulu Gustav'ın yerinde Maldonado oynadı. Emre Belözoğlu hem Mehmet Aurelian işin yerine getirir bizde. Alper Potuk berde Uğur Boran var ya bizde. Şular yala oynadılar. Bu top plan vakti Fener'in ilki bilen. Şimdi attacking instruction'da Fener pas oynadı gördüğünüz savru bilen pas ettiler. Kıyısla paslar ve Polyan ehli yarılandılar. Küçücük yerinde değil, Polyan ehli yarında oynadılar. Maintain formation yani her kim öz pozisyonundan oynadı. Sport range mevkimce 3 birazcık az oynayan çünkü olur. Minimum 5 oynadılar. Birbirine kolay oynadılar. Defensive instruction birazcık elbette basılı oynadılar. Ortadan oynadılar ve agresif oynadılar. Defensive linyasım çıktı. Kompaktness normal 4. Şuraya alıp daha oynadılar. Advanced instruction'da attacking fullbacks yani görüyorsunuz Wedersen'den Uğur Boran kendi yürüyüp gitti ve o Wedersen kendi hücumlara koşuldu. Paul Stringer'ın esası bizim şu Uğur Boran'dan Wedersen için oynayan taktiğimiz ya üst veriyorsunuz Strelka bilen görkezýändir. Uğur Boral içeri girende Wedersen daşardan Chelsea'nin qırası bilen kän ataklara oşurup hatta onun käbiler az galdy gol bolmagyna wing back qara hem de merkeze oşulydy çekildi. Bu arada geçen saparymyz kontrol targetem Matteo Kersman ýa-da gelmendi. Bu birinci time'da ulan taktikasi ve şu taýda bellemeler toplu wagty Fener şular ýaly oynadı. Top ýitiren wagty Uğur Boral merkeze kömek etdi. Ýagny yarım gorokçy ýaly, merkeze yarım gorokçy ýaly oynady. Bu birinci time'da şular ýaly oynadı Fenerbahçe. Ýöne ikinci time'da düýüp öter başga oyun boldy. Çünki ikinci time'da gördüğümüz Fenerbahçe has atak oynadı we has topu köp ýeşdi. İkinci time'da oynanan taktikasyna gelsek, ikinci time'da oynanan taktikanda da edil şolar ýaly 4-2-3-1. Ýöne Fenerbahçe näme etdi? Fenerbahçe'nin esasy eden zady şu taýda Mehmet Ekici'ni Kazım Richards ýaly görsek, onu yani Kazım Richards bilen çalışdy. Biz o Kazım Richards'ın ýene Gar Rodriguez aldyk çünki Gar Rodriguez has tiýdi oyunçy, asyl oyunçy we gizli forward yani gizli hücumçy diýen oyunu has oynayan üçin. Oyunun başında bular hem toplu wagty yani oyunun başında şular ýaly sastaw bilen çykdylar yani Alper Potuk bu şu taýda bir ýalňyş düşündüm çünki bu berde oyunun şeyine başladı. Gar Rodriguez Kazım Richards arada oynadı. Max Kruse, Alex ve bu David şu oyunda oynadı yani attacking midfielder oynadı, büyük kıtmada oynadı. Şular ýaly başladılar. Toplu wagty hem ne gizli forward. Dolya gören Gar Rodriguez yani bu şu taýda 2 Diamond midfielder diye geçýär bular. Brilliant goldaşyplar. Yani Alper Potuk ve Max Kruse berde Carvalho hem de John Terry'ni az oyunun başından näre ýadypdy. Topu ýa-da çekilip alıp ve şoň esasında da gördük. Kazım Richards'ın näme golsalaryny berde Carvalho'nun ýalňyşlygy yani Alper topuň şu taýdan Carvalho'ny özü bilen çekmegi bilen ve Kersman'ın qırada galmagy bilen Rodriguez içeri ılgapdy ve şu taýdan gol geldi. Gösterensiniz. Berde gizli forvet oynamasynyň esasy maksady şol. Şolar ýaly sastaw bilen çykdy. Indi berk geldi attacking instruction ýene şolar ýaly. Paslan oynadylar, gysga paslan ortadan oynadylar. Flexible dälde maintain formation ýa her kim öz pozisiýasynda oynady. Defense adam edil şolar ýaly. Bir time'da agresif oynadylar, hiç kim zat ýok. Ýöne
veya ütken advanced instruction'da yönetilir. Yani bu ütken zady oyuncular has köp orta girdi. David'e orta girdi, Alex'e orta girdi. Junction Center target sulanyas görýän bolsaňyz veya bäden Kazım Richards kan galdyrdy. Alex'in fursatlar boldy, David'in kim boldyny olar bilmediler. Defensive bu Chelsea'nin gelýän hüjümlerinde Maldonado hiç öňe gitmedi. Birinci time'da olar ýaly oynamady, olar emesi bile çykdylar. Ýöne ikinji time'da defensivde Maldonado'nun ýerde galmagy olaryň ýyndam hüjümlerini, ýa-ni ýyndam kontra-atakalarını goranmak üçin kulanypdy Zico. Deep defensive line ikinji goldan soň Fenerbahçe iyi de çekildi. Näme de bolsa ve counter target hiç açan Mateo Kezman bu oyunda gördüğümüz hiç iyi de gelmedi. Gelen ortada katı az, yani kontra-ataka da vardı. Ve yine de böyle geçmek isteyen adım ikinci time'da Emre Belözoğlu yani Mehmet Aurelya birinci time'da DMF oynan olsa DMF oynan olsa ikinci time'da bu CMF yani merkezi yarım Oroğlu oynadı. Oroğlu yakın değil de hücuma yakın has merkezi yarım Oroğlu oynadı. Bunun sebebi berdeki Alex'in ve David'in üstündeki yükünü azaltmak için. Bu yani bunlar toplu vakti şular yani sistema döndüler. David şeyle oynadı ve Emre Belözoğlu yani Mehmet Aurelya birazcık hücuma kömek verdi. Ve şeylerde hem Alex hem de David'in üstündeki birazcık yük azaldı ve Kazım Richards'ın hem girmeyi has hem Chelsea'ni kıyın yağdaya oydu. PES 2019'da şular taktikada oynap bilersiniz. Videonu halan olsanız like basın, paylaşın ve abone olun. Ağda olun yani. Yeni iki videolarımızda görüşençe hoşça olun. Tehip burada otarsınız.